Daşow vilayatynda ýurdumyzyň ähli kunjuklarına bolşy ýaly çağalan tomusky diň çalşyny ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Päkim paýhas ummany magtymly Praga ýylynyň Tomsunyň ilkinji günleri körpen itileri üçin ýatan çykmajak pursatlary beslenni. Mektep okuwçylaryny tomusky diň çalşy uğratmak dawarlary aýratyn täsirli çärelere baý boldy. Ýerine itirilen goşgularda mukaddes watanymyzyň türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzyň Alparyan beýgi işleriniň Bagtyar çağılyň wasby belenten ýetirildi. Şu ajaýyp pursatlarda Bagtyar çağılyň Daşow şäherindäki taryh wölkany öwrenş muzeýine gezilenç etmekleri olarda ýatyn çykmajak pursatlar döretdi. Bu gezilenç çağılarda watana milli gymmatlyklarymy, şöhratly taryhymyzy we medeni mirasymyza bolan söýgüni terbiýelemäge ýardam eder. Körpeler Daşow şäherindäki gözel ýerlere aýlanyp vilayat kitapxanasyna gelirler. Olar bu ýerde kitapxanada ýerleşdirilen kitaplar bilen tanışdylar. Olar özlerini gyzyklanýan çeper eserlerini okap ruh lezzet alylar. Soňra tomusky diň çalşa çykan körpeler şäheriň gözel ýerlerinden aýlanyp Daşow şäherindäki Huwaý mezine tarap ýola düşdiler. Bu ýerde çağalary ýurdumyzyň awaza çağalar sagyldyş diň çalş merkezine dawraly ugrudurş pursatlary aýratyn täsirli boldy. Çağalar şol ýerde birnäçe günläp öz wagtlaryny diýsen şadýan we täsirli geçirerler. Ýurdumyzyň dürli kunjoklarynyň gelen deň duşlary bilen dostlaşarlar. Awaza milli syýahatçylyk zowlugy tomusky diň çalş günleriniň eň bir sapaly ýerleriň birine öwrüler. Daşow vilayatyna Bagtyar nesli atly çağılyň sagyldyş we diň çalş merkezine diň çaljak çağılyň Goýrugly etranyň çäginde ýerleşýän Azmykşehir galasyna gezilenji guruldy. Çağılar dawraly ýürüş bilen Daşow vilayatynyň Bagtyar nesli atly çağılyň sagyldyş we diň çalş merkezine gelirler. Bu ýerde möwsümi ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek üçin ähli zerur şertleri döredildi. Bu söz bilen aýdylanyna mektep okuwçylarynyň tomusky diň çalşlary Daşow vilayatyna berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň belent ruhuny laýyk geçerler. Çağılyň tomusky diň çalş pursatlarynyň hemme taraplan täsirli gownuja geçmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip beren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemem hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza mektep okuwçylary alkyşlaryny beýan etdiler.